Türkmenistanyň Halk Maslahatynyň başlygy Gurbanuly Berdimuhammedow 30-njy maýda iş sapary bilen Tehrana bardy. Bu barada Türkmenistanyň döwlet habarlar agentligi habar berýär. Iki ýurdun köpçülikleriniň habar berişleri işleri Tehrana geçirilýän duşuşyklarda syýasy, ykdysady we medeni ulgamlarda hyzmatdaşlygyň dürli ugurlarynyň ara alınıp maslahatlaşylýanyny habar berýär. Irana dürli çaklamalara görä 2 millionyň gowrak etniki türkmen ýaşaýar. Türkmen ýylatynyň wekilleri Irana türkmen azlyklarynyň dürli kynçylyklary, şol sana türkmen diliniň çäklendirilmegi, türkmen ýylatynyň demografik guruluşynyň Iran häkimetleri tarapyndan bilkasaýyn üýtgedilmäge inanışylmagy, başga milletleriň wekilleriniň türkmenleriň arasyna göçürilip getirilmegi we olaryň ýerleriniň ellerinden alınmagy ýaly basyşlara sebäp bolýanyny aýdýarlar. Öňkü prezident Gurbanuly Berdimuhammedow ýanwar aýynda Türkmenistanyň mejlisi tarapyndan türkmen halkynyň milli lideri eglan edildi. Iran türkmenleriniň wekilleri türkmenleriň milli lideriniň serhetden aňyrda ýaşaýan türkmen ýylatyna gol uzatmaýanyny, arka çykmaýanyny aýdýarlar. Azatlyk radiosu 30-njy maýda türkmen lideriniň Irana maraşyryan iş sapary bilen baglykda asly Iran türkmenlerinden bolan alim we ýazyjy Abdurrahman Düýezi bilen söhbetdeşik geçirdi. Safar Murat Niyazow gelenden sonra 1-nji ýyllarda türkmeni görkezýän ähmiýeti kabul edilecek derecededi. Öz wagtynda Irana gelende türkmenliň arasyna safar etdi. Türkmen Sehramyda geldi. Türkmen Sehranyň merkezi şäher bolan Kümmede geldi. Ondan soň Magtumulyň Agtokoýda mazarynyň başyna geldi. Onu ýardam etdi. Gaty türkmenler de gaty begenlerdi şonda. Ödem täsirlenendir. Şondan soňra şol. Ondan soňra türkmen başy o tarapy Erwet tarapy näme de bolsa Allah rahmet eylesin geçdi gitdi. İkinji bir Gurbanuly Berdimuhammed gelenden bäri türkmeniň arasynda gaty uzun bir zat bir öňe aýralyp da bulan beterem aýralygy ikinji gezek ýaradan ýaly boldy. Diýip türkmen sehraly alim aýtdy. Iran türkmenleri ýurdun türkmen ýylatly sebitlerini türkmen sehra adlandyrýarlar. Türkmenistanyň ikinji prezident Sapar Murat Niyazow garaşlygynyň ikinji ýyllaryna Irana maraşyran saparynyň çäklerini Iran türkmenleriniň ýaşaýan sebitlerine baryp gördü. Ýöne bu sapardan soň ne Niyazow ne Gurbanuly Berdimuhammedow ne de Serdar Berdimuhammedow Irana türkmenleriň ýaşaýan sebitlerini sapar edip türkmenleriň halyndan habar alyp bildi. Iran türkmenleriniň wekilleri özleriniň bu ýagdaýa gynanýanlyklaryny türkmen döwletiniň özlerine arka çykmaýanyny aýdýarlar. Türkmen Sehrada türkmen madyr Iranyň arasynda 2 millionyň gowrak türkmen ýaşaýanlar taryhymyz birdir, hemme zadymyz birdir, arada bir diňe bir serhet barda. Ýok, gelmege dursun. Gelen okda safar ýok, safar etmäni bilen hem başga taraplarynam hem kömek edip bilýär-da. Şol kömekleri kültürel medeni bolup bilýär. Arasynda türkmenlere bir zat bolanma, meselem şu türkmenleriň demografik zadyny jemgyýetini üýtgetjek bolup başga ýerde milletleri göçürüp getirýärler. Ya türkmeniň ýerleri alınýar, zulumlar bolupdy, türkmen dili okudulan ýok etjekler. Şolaň garşysynda da hiç bir döwlet ýok ýa-Allah, döwlet ýok. Diýip Iran türkmenleriniň wekili Azatlyk radiosynyň habarçysyna gurrun berdi. Asly türkmen sehraly alim häzirki wagtda Türkiýede ýaşaýar. Ol türkmen döwletiniň Iranda ýaşaýan türkmen ýylatyna arka çykmaýyşyny tankyd edýär. Wagt çoň Irany gelişi bizim üçin hiç ähmiýeti ýok. Orf gelýän ýaly. Sebäbi türkmenle baglanşyklar, olaň öz gatnaşyklary, ticari gatnaşyklardyr. Hazar dinidindäki hukuklardyr. Ondan soň gär geçirmekdir, gar geçirmek. Bir başga ýurtdan her bir ýurt gelip de İslam Cumhuriyetine gurrun edip gider, o da biri. Diýip Iran türkmenleriniň wekili aýtdy. Media maglumatlaryna görä şu günleri Iran Türkmenistanyň gönü gaz importuny gaýtadan diketmegi gözüňe tutýar. Şeýle-de Iran 2021-nji ýyldan bäri swap ulaşygy esasyna türkmen TV gazyny import edip Azerbaýjana öz gazyny eksport edýär. Bir ýyl töwereg mundan odal Gurbanuly Berdimuhammedowyň ogly Serdar Berdimuhammedow özüniň prezident wezifesindäki ikinji daşary ýurt saparyny Russiýadan soň Irana maraşyrypdy. Türkiýede ýaşaýan asly Iranly ýazyjy Azatlyk radiosynyň söhbetdeşikde Gurbanuly Berdimuhammedow türkmen halkynyň milli lideri adynyň dakylmagy bilen onuň diňe bir Türkmenistanyň däleýsem daşary ýurtlarda ýaşaýan türkmen halkynyň wekillerine de liderlik etmek jogapkärçiligini öz üstüne alanlygyny, ýöne bu jogapkärçiligiň ýerine ýetirilmeýänini aýtdy. Türkmen milli lider bolanma, şoň içinde bir türkmen sözü var. Türkmenem diňe Türkmenistanly däl, bütün dünýä türkmenleri var. Türkmenleriň gözü şonda bolýar, türkmenleriň simboly şol. İkincide de millilik var. Milli diýeni ol bir diňe bir ýüzleýin, bir keýif üçin ulanylýan söz däl. Milli diýmek şol milletiň ruhu bolmaly şonda. Milletin tarihi, milletin derdi, milletin geleceği, kani, damary, ondan bütün
ortak kültüri, medeniyeti hemme zat Diýip türkmen sähraly alym aýtdy. Ýöne ol İran türkmenleriniň türkmen liderlerinden garaşýan tamalarynyň edýän umytlarynyň puýda çykýanyny gurrun berdi. şol için eger şu millilik sözü ulanmasalar, eger başarsalar Türkmen sözünden ulanmasalar, Türkmenistan izni Aşrabat izin, başka zat deyip geçse, uğrak bulur. Sebebi 10 ýaly bolanda bizim hem tamamı kökelýär. Işlar milli damar bağdır. Bütün Türkmen işler sembolu budur. Bir lider olup başçılık eder deyip garaşýan olan bolmandyk aýtam, adam gynanýarym. Diýip türkmen sähra türkmenleriniň wekili Abdurrahman Düýeci aýtdy. Tomuzka kanýekul mewsüminiň golaýlamagy bilen çağalaryň din jalyş meselesine ün sartýar. Balkan vilayetindeki häkimetler mektep okuwçylarynyň din jalyşyny guramalaşdyrmak meselesini mekteplere tapşyrdylar. Hususan da her bir mektepden birnäçe çağany döwletiň garamagyndaky din jalyş dowlaklaryna uğratmak tapşyryldy. Mektepler bolsa muny enatalardan talap etdi. Balkan vilayetiniň bilim bölüminiň tapşyrygy boýunça yerli mektepleriň her biri 1-nji iýundan başlap din jalyş dowlaklaryna 5-10 çağadan uğratmagy borçly edildi. Bu barada maglumat beren habarçymyzyň sözlerine görä Türkmenbaşynyň 1-nji, 2-nji, 3-nji, 5-nji, 8-nji, 10-nji we 26-njy orta mekteplerinde 29-njy iýunda enatalar bilen ýygnak geçirilipdir hem olardan çağalaryny din jalyşa uğratmak talap edilipdir. Ýygnaklarda diňe bir mesele gozgoldy. Ol hem kimde çağatyny gökdere, lewapdaky we awazadaky din jalyş merkezlerine uğratmagy mümkinçilik bar diýen sowal. Başda enatalaryň arasyna din jalyşyň bahasy geçen ýyl kysyaly 500-600 manat duruýdy, razy bolanlar boldy. Soňundan şu ýylky bahanyň bir okuwçy üçin 2000 manada ýetenligini eşiden enatalar boyun gaçyrdylar. Dip habarçymyz ýygnaga gatnaşan enatalary çetirliýär. Çağalary Tomuzka din jalyş ýerlerine uğratmak diňe bir ýollanma çykdajy bilen çäklenmeýär. Mundan başga da çağalar üçin egin eşik sport libaslary, ýörüýte köwüş ýaly dürli zerur zatlary satyn almaly. Adatlyň habarçysy mektep müdirleriniň enatalaryň hatabyna uğradyljak çağalar az bolup mekteplerden talap edilýän sanyndan kim bolan ýagdaýynda ähli enatalardan 50 manatdan tapşyrmagy sorandygyny hem aýdýar. Türkmenbaşyda birinji tapgyrda çağalaryny din jalmaga uğradyp biljek tapylmady. Mektep direktorlary hiç bolmany 50 manatdan pul ýygnap beriň. Biz Tomuzda 1-nji sentýabr çenli mektep adynan mugallimlaryň hasabyna din jalyş merkezlerine okuwçylary uğratmaly. Bizden Tomuzda mugallimlary hem mezburi kurortlary uğratmak üçin ýollanma satyn almak talap edilýär diýip soradylar. Dip mektepleriň birinde geçirilen ýygnaga gatnaşan ýaşaýjy gurrun berdi. Habarçymyz bilen gürleşen enatalar mugallimlaryň hem maddi ýagdaýlarynyň iýilden gowdälligine düşünüp 50 manatdan pul berenligini ýa-da getirip bermegi wada edenligini gurrun berdiler. Türkmenistanda din jalyş merkezlerine gitmek üçin ýollanmalary mejburi satyn almak tejribesi büdjet işgärleri babatynda hem ulanylýar. Döwlet edara karhanalary ýylyň dowamında birnäçe awaza syýasat dowlagyna gitmek üçin ýollanma satyn almaga mejbur edilýärler. Köplenç bu ýylyň iň sowuk we din jalyş üçin amatsyz mewsümlerine gabat gelýär. Barlykda Tomuz pasly vilayetlerinde çağalaryň din jalmak hem gezelenç etmek üçin mümkinçilikleri örençäkli bolýar. Lewapdaky habarçymyz Gündow regionda din jalyş üçin köp bolmadyk tergahlerde attraksionlaryň günüň dowamında 3 sagatdan köp işlemeýändigini gurrun berdi. Türkmen hökümeti körpeleriň bagtly çağalygy üçin döwlet derejesinde ähli şertlaryň görüldýändigini öňe sürýär. Döwlet telewizionysy ýurtda gurulan din jalyş dowlaklary kanýekul döwründe ýygyderli görkezýär. Resmi maglumatlarda ýurtda ykdysady krizis we adamlaryň agyr durmuş şertleri bolsa agdalmaýar. İşsizlik aýlyklaryň hem kömek pullarynyň döwlet tarapyndan wagtynda tölenmezligi, azyk yetmezçiligi, paraforluk, ilat köpçüliginiň garyplygyna getirdiği köp maşgalalar üçin çağalary naharlamak, geyim we okuw esaplary bilen üpçin etmek ulala da bolýar. Çağalar okuw zerur zatlaryny edinmek üçin işleýärler, käbirleri dilekçilik edýärler. Tomuzka kanýekul döwründe köp çağı işleýär. Bazarlarda ýük taşıyan, harit satýan, köçelerde awtolog ýuwyan we owy ýerlerde mal bakýan hemde ekin meýdanlarynda işleýän çağalar din jalyş mewsüminde has köp gözleýär. Türkmenistan ýyllar boýy 1-nji ýyłynda halkara çağalar gününi dabaraly belläp geçýär. Bu sene gabatlap geçirilýän surnukduruja resmi dabaralara çağalar mejburi çekilýär. Ozalky ýyllarda şeýle dabaralara gatnaşdyrylan çağalar birnäçe sagatlap suwsuz yssyda durmaly bolupdy. Türkmenistanly bir daşky gurşaw hünärmeni Hazar deňiziniň suwunyň derejesiniň soňky ýyllarda 35-40 cm töwerew peselendigini,
bu ýagdaýyň hünärmenleriň arasynda alada döredýändigini aýdýar. Hazaryň ýakasyna ýerleşýän Awaza etrawynyň syýahatçylyk desgarlarynyň bir näçe işgäri deňiziň suwunyň geçen ýyllar bilen deňeşdirileni 25 metrden 50 metre çeni çekilenini aýdýarlar. Deňiz suwunyň çekilmegi bilen pляжlaryň tutýan meýdany giňeýär. Ýerli ýaşaýjylar gözleriniň öňüne giňäp barýan pляжlary görüp geň alýarlar. Suwunlar büdjet işgärleri deňiz suwunyň çekilen ýerlerinde hapa hupulary, sol sandy plasmas gaplary arasalamak işlerine çekilýärler. Diýip Balkanyň bir büdjet işgär Adatyk radiosynyň habarçysy bilen gurrundaşlykda aýtdy. Adatyk radiosynyň habarçysy deňiz suwunyň töweregindäki aladalaryň ýydyny çalyp ekologiýa hünärmenleri, syýahatçylyk pudowynyň işgärleri we ýerli ýaşaýjylar bilen gurrundaş boldy. Hazar deňiziniň suwy takminan 35-40 cm töwerege azaldy. Deňiziň kenarlary tas gözümiziň öňünde giňäp barýar. Bu ýagdaý suwasty üsümlükleri, candarlara hem yaramaz täsir edýär. Diýip Adatyk radiosynyň habarçysy bilen anonimlik şertine gurrundaş bolan bir ekologiýa hünärmeni aýtdy. Hazaryň alkymynda ýerleşýän 350 orunlyk Gäme mehmanhanasynyň bir işgäri deňiz suwunyň mehmanhananyň kenaryndan 50 metre çeni çekilenini aýdýar. Adatyk radiosynyň habarçysy bilen gurrundaş bolan ekologiýa hünärmeni suwuň buğurmogy, newit guýlarynyň köpelmegi ýaly ýagdaýlaryň deňiz suwunyň çekilmegine getirenini aýdýar. Ýöne apat derejesine baryp ýeten suw çekilmesiniň iň esas sebäbi hökmünde Hazar deňizine guýan Volga derýasynyň suwunyň azalmagyna işaret edýär. Volga derýasynyň Hazar deňizine guýan bölегinde suw azaldy. Bu ýagdaýy Russiýa Federasiýasynyň Volga derýasynyň boýunda hidroelektrik stansiýalary gurmagy, derýanyň ýakasynda ýerleşen sewitlerde, hususan da Volgograd we Astrakhan oblastlarynda owu hojalyk istekligini ýokurlandyrmagy, köp suw talap edýän saly ekinini has köp üstürüp ýetişdirmegi sebäp bolýar diýen çaklamalar bar. Diýip Adatyk radiosynyň habarçysy bilen anonim şertlerde gurrundaş bolan hünärmen aýtdy. Balkan sewitiniň ýaşaýjylar beýleki Hazarýaka ýurtlaryň, Eýranyň, Azerbaýjanyň we Gazagystanyň telewizioniýalaryny Hazar deňizine awanýan global apatlar barada, Volga derýasynyň kenaryna gurulan hidroelektrik stansiýalary barada ýygyderlik gepleşikleriň efire berilýändigini, ýöne şeýle meseleleriň türkmen mediasyny agdyrmaýanyny aýdýarlar. Biziň hökümetimiz deňiz suwunyň çekilen ýerlerini tehnikalary bilen gazyp ekologiýa krizisini gizlemäge çalışýar. Kenarýaka ýaşaýjylaryň arasyna Hazar deňiziniň hem wagtyň geçmegi bilen gurap, Aral deňizi ýaly bolmagyny, ekologiýa betpaçylygyny getirmek ähtimallygyny alada bildirýän raýatlarym bar. Hazar deňiziniň türkmen şaýlygyna deňiziň içinde mundan 7-8 ýyl odal şol wagtky prezident Gurbanuly Berdimuhammedowyň başlangyjy bilen emeli ada gurulypdy. Häzir sol ada deňiziň kenaryndaky depelikden ibarat gum bölegine öwrüldi. Bu adany gurmak üçin millionlarça dollar sarf edildi. Sol pullar howa uçanýaly boldy. Ýene-de 10 ýyldan türkmen pasporty hem awtomenzile öwrülmese bolýar. Diýip bir ýerli ýaşaýjy Adatyk radiosynyň habarçysy bilen gurrundaşlykda aýtdy. Afiýetine soňky ýyllarda halkara ekologiýa hünärmenleri global klimat krizisiniň arasyna poliuslardaky buzluklaryň erap soňky 100 ýyldan gowrak wagtyň dowamyna deňizlerdäki we ummanlardaky suwlaryň derejesiniň ýokurlanmagyny alada bildirýärler. Ýöne şol bir wagtda hünärmenler global maýlama howpynyň arasyna deňizlerdäki suwuň buğurmak prosesiniň hem öňkülerden çalplanýanyny aýdýarlar. Türkmen hökümeti Hazar deňizini mümkinçilik deňizi ýa-da dostluk deňizi adlandyryp onuň töweregindäki ekologiýa bilen bagly aladalar agdamaýar. Mundan öňki dekabr aýyna Adatyk radiosynyň çeşmeleri Hazar deňiziniň türkmen kenaryna ýüzlerçe döwlen massawynyň tapylanyny habar berdiler. Bu habar Türkmenistanyň döwlet ýetirigine köpçüliklerin habar berişleri işlerini agdalmady. Hazarýaka döwletlerden Russiýa we Eýran Hazar deňiziniň ekologiýa aladalaryna salgylanyp Türkmenistanyň Hazar üstü gaz geçirji tassamasyny oňlamany gelýär. Türkmenistanyň 2019-njy ýylda Hazar deňizi instituty döredildi. Bu guruma Türkmenistanyň prezidentiniň ýanyna Hazar deňiziniň meseleleri boýunça döwlet kärhanasynyň binýadyna döredildi. Ýöne türkmen mediasyna institutyň şu wagt için alyp baran ilmi barlyklary ýa-da teklipleri barada maglumat berilmeýär. Hazarýaka ýurtlardan Gazagystanyň ekologiýa we tabiiy serýeşdeler ministrligi martyň ahyrlaryna Hazar deňiziniň döwlen ýylatyny halas etmek boýunça meýilnamalaryny eglan etdi. Ministrligiň maglumatyna görä geçen ýylyň güýz aýyna 400 000 töweregine hasap alynan döwlenleriň sany aradan geçen 5-6 aýyň içinde 311 000-e düşüpdir. Şol bir wagtda Gazak medeniýeti Gazagystana Hazar deňizini öwrenmek boýunça ýörüte institutynyň işläp başlajakdygyny habar berýär. Hazar deňiziniň suwunyň çekilmegi bilen bagly aladalar Türkmenistanyň döwlet ýetirigine bu serýeşdelerini agdalmaýar.